Neymar Juventus'a geçermi? Son Heung-min bilen Real Madrid kılyklanýar. Cristiano Ronaldo Roma geçme mümkin. Bernardo Silva Barcelona geçme uğrunda ve başkalar şu bölümümüzde. Onun näme eller ýokary galdyryp like basýas, kanal goldajoňyz bar bolsa webmani kaşlygy berledim, gollap bilersiňiz ve futbol teadyrlyklarynyň 15-nji bölümine bolsa başlaýas. Gareth Bale Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Los Angeles toporunyň oýunçysy diýip yglan edildi. Oýunçy bolsa öz Instagram sahypasynda şeýdik muştoklaryna topora geçenligini tasdiklady. Lionel Messi PSG'ga geçenden beri toporun 60 götüren futbolkası Messi'nin adı bilen satıldı. PSG'nin direktörü Nasser Al-Khelaifi bu ýagdaýa şey diýdi. Biz gelýän sprosa ýetişemizok. Biz bir oýunçynyň futbolkasyny dünýäde hemmeden köp satýas diýip jogap berdi. Neymar PSG'da oynamağa gaty gowy görýär. Mösümüň ýarsyny bir näçe sebeplere görä sypdyryp gaty gowy aýly hakyny alyp, islan wagtynda bolsa gyýdoganyň dolan gününe gidip bu pursatdan keýip alýar. Ýöne, PSG'ň ýolbaşçylary bu ýagdaýdan ýadydy. PSG'ň prezidenti jurnalistler Neymar'ın geleceği barada soranda şey diýip jogap berdi. Biz munyň ýaly mowdugy pressada görüň edip bilmers. Kim gelýär topora, kimde gitýär topordan. Siziň berýän soragyňyz pressada aýdylmajak diýdi. Diýar Sport we Sport Yes çeşmesiniň aýtmagyna görä, hüjümçi Juventus'a geçip biljegi aýdylýar. Juventus hem öz gezeginde toporun hüjümini dogurlamak üçin bu ýagdaýdan ýyza çekilmezmi diýen. Sebebi toporu Dybala hem de Morata terk etdi. Hany görürüz, näme bolar? Son Heung-min Real'a geçme mümkin. Florentino Perez Koreýaly hüjümçi bilen gyzyklanýar. Geçen ýyl Tottenham'yň ýolbaşçylary allap keyin haçanda Real'a geçsek diýende öz toporunda eýdip alyp galdylar. Indi bolsa Real sonu aljak bolýar. Bu gezek bolsa Tottenham'yň ýolbaşçylary gowy hüjümçini näde saklarka? Onam görürüz, näme bolar? Ronaldo'nun agenti Jorge Mendes İtalyan Roma toporunu Ronaldo'nu hödürledi. Ronaldo Manchester'ın häzirki Thomas'ky transferde Manchester'ın hiç bir gowy hereket etmän arkaýyn bolan üçin gaharlanýar. Oýunçy täze mösümde gowy netijeler gazanmak üçin topora täze talant futbolçylary getirme öňürekden bir teklip edipdi. Ýöne Manchester United'ın ýolbaşçylary arkaýyn şu aralykda entek De Jong hem getirip bilen oklar. Şoň üçin Portugaliýaly ýyldyzyň Roma'a geçme hem mümkin. Ýöne köp çeşmelerin aýtmagyna görä, täze tälimçi Ten Hag De Jong topora getirmek zerur diýip toporun ýolbaşçylaryna duýduranlygyny aýdylýar. Sadio Mane Bavaria 3 ýyllyk şertname bilen geçenden soň jurnalistlere şey diýip jogap berdi. Men Bavaria bilen üýtgeşik we ähli mümkin trofeýlere gazanyp bilermikäm diýen. Futbol men durmuşum. Men hemme zatdan geçen futbol üçin diýdi. Harry Maguire biziň iň gowy gören gorakçymyz, super puper mega futbolçymyz hem öýlendi. Onun ayalı Fern Hawkins. Toy dawarasy bolsa Fransiýada geçti ve Maguire toy dawarasy üçin 500.000 sterling funt çykdy jetdi. Kapitany bolsa özgedemize gutlaýas. Lukaku Inter'a dolanýar. Belgiýeli hüjümçi bu ýagdaýa beňejimiň çägi ýok. Ýöne entek howlukman transfer dol yglan edilýänçe diýdi. Lukaku Chelsea'da 10 milyon euro gazanýardy. Oýunçy Inter'a dolanmak üçin aýlyk hakynyň peselmegine de razy boldy. We oýunçy eger Inter'a geçse takminan 7 milyon euro aýlyk hakly bolar. Jesse Lingard yakın wagtda West Ham'a geçer. Bu barada İtalyan belli jurnalisti Fabrizio Romano öz Twitter sahypasynda habar berdi. Barcelona şu Thomas'ta bir näçe gerekdäl oýunçylar bilen hoşlaşmagy gözüňde tutýar we bir näçe gerekli oýunçylary toporun tälimçisi Xavi getirmek hem makullaşdyrýar. Olaryň arasynda Azpilicueta, Marcos Alonso, Ruben Neves, Winger Rafinha hem de Robert Lewandowski ýaly futbolçylar gözüňde tutulýar. Geçekliň sanawyny bolsa Umtiti, Neto, Lenglet, Depay, De Jong ýaly oýunçylar topory terk edilýäniň sanawyna girýär.
Dostlar, bize yan futbol täzelikleriniň 15-nji bölümüniň ahyrına ýetip gelýär. Halam bolsaňyz like, agza bolmadyňyz bar bolsa agza bolup futbol barada iň täzelikleri görüp bilersiňiz. Araňyzda kanaly goldajaňyz bar bolsa hem web money kaşylygyny belledim opisiýada gollap kanalyň mundan beýlek ösmegine ýardam berersiňiz. Onda näme? Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümlerde görüşýänçäk, hoş, sag bolun.